Olimpiya şäherçiginiň başabaş Tegoşun Otel sport toplumyny Fransiýanyň paýtagty Parisde geçirijek 33-nji Tomutky Olimpiya oýunlaryna gatnaşan Türkmenistanyň milli ýygyny toparyny uğratmak dawaratynyň öňýanyna bu ýerde giň gowrunly Sergey Ivanovly. Onu ýurdumyň sport älimindäki ýetilen üstünlikler, türgenleriň gazanan medallary, kuboklary hemde beýlekler görkezildi. Sergey dawaraly çäre gatnaşan mehmanlarda uly täsir galardy. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne watanymyzyň halkara sport awraýyny belende götermek we Paris şäherine geçiriljek olimpiadada türgenlerimiziň üstünlikli çykyş etmek üçin hormat prezidentimiz ýürüte kararyň ikisini kabul etdi. Olara laýyklykda milli ýygyny toparmady Fransiýanyň paýtagtyna geçiriljek 33-nji Tomutky Olimpiya we 17-nji Tomutky Paralimpiya oýunlaryna taýýarlamak boýunça maksatnama işlep taýýarlany. Hende gurulmaçylyk komitetleri ödülli. Wekiliýetiň düzümine tälimçiler, hünärmenler, judo, agyr atletika, suwda ýüzmek we ýeňil atletika boýunça çykyş edýän türgenler girýär. Paris şäherine geçiriljek Tomutky Olimpiya oýunlaryna gatnaşan türgenleri uğradyş dawaratynyň çäklerine aýdym suala çykyşlara giň orun berli. Medeniýet we sungat uswatlarynyň belin ruha beslenen çykyşlary bu ýerde guralan dawara öz boşly öwüşgen şaýdy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň başyna başlan öňden gorjulykly strategiýasynyň netijesinde ýurdumyzda ýokary netijeli sport bilen bir katarda köpçüliklen beden terbiýet tagalyş gereketi okuny ösüçe eýe boldy. Jemgyýetimizde sağlam durmuş öýgülleri işçiň ornaşdyrylýar. Mälim bolýar 2021-nji ýylda milli sportumyzyň taryhyna ýene de bir täze şöhraty sahyp açyldy. Yaponiýanyň Tokyo şäherine geçirilen 32-nji Tomutky Olimpiya oýunlaryna iýleşmez Polina Guryewa agyr atletika boýunça kümüş medal gazanmak başardy. Bu medal ýurdumyzyň taryhyna ilkinji Olimpiya medalydyr. Bu ýokary üstünlük türkmen türgenleriniň ustaatlyklaryny hata kämilleşdirmäge we awraly halkary ýarışlaryna täze medallar gazanmagy ruklanyrdy. Dawaran ilkinji pursatlaryna oňatmaçylar Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedowyň Olimpiada 2024-de gatnaşan türkmen türgenlerine iýeren gutlugyny uly buýsançlan dinlediler. Arkadaly Gahryman Serdaramyň gutlugyna bellenşýäli gadarly türgenler Gahryman Arkadamyň esaslandyran bitewi hemde strategik döwlet syýasaty esasynda halkara sport giňişliginde edip watamyzyň awraýy gün saýyn artýar. Ýurdumyzda durly ýarışlaryň şol sanyna halkara derejesindäki ýarışlaryň geçirilmegi sport boýunça milli strategiýanyň mühim uğurlarynyň biri bolup durýar. Olimpiya oýunlary, halkara sport ýarışlary, sportyň üstü bilen farahatçylyk, dostluk hemde alalaşyk taglimlaryny durmuşa geçirmekde öz boşly uğur bolup durýar. Şeýlede döwlet başçymyz türgenlerimize ul üstünlik arzu etmek bilen öz gutlugyny hormatly Türkmenistanyň milli ýygyny toparynyň agdalary, gadarly türgenler, size 33-nji Tomutky Olimpiya oýunlaryna garaşsyz hemişeli beýtarap Türkmenistan watanymyza munasyp wekilçilik edip, ul üstünlikleri gazanmagy ýeni däwrede tüýt sürekden arzu edýän. Goý halkara sport giňişligine garaşsyz baky beýtarap watanymyzyň döwlet baýdagy belende parlasyny belleýär. Soňra bir ýerde bu soňçly çykyşlara ul orun berli. Çykyş edenler türkmen sportunyň belent derejelere ýetmegi, ýurdumyzda sportuň durly görnüşläriniň ösdürmegi, oňa ösüp gelýän ýaş nesilleriň işen gatnaşmak uğruna döwlet derejesinde alad edilýän üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdaramyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyňa alkyş sözlerini aýtdylar. 33-nji Tomutky Olimpiya oýunlaryna çykyş etmek her bir türgen ýüreginde beslen iň ulu arzuwy. Bugün biziň şol arzumyz has bolýar. Men sözümiň başynda biziň arzumyzyň hasyl bolmagy üçin giýje gündüz alad etýän mähkem Arkadamyň, Arkadaly Gahryman Serdaramyňa hoşalygyny aýtýar. Biziň türkmen türgenleriň şeýle ýokary derejeli ýarışda çykyş etmegi, mähkem Arkadamyň, Arkadaly Gahryman Serdaramyň taýsy tagalarlarynyň miwesi biz türgenler hem özümiz üçin edilýän şeýle uly aladalara öz üstünliklerimiz bilen munasyp jogap bermelidir. Şu dawara pursatda ýokary sport netijelerini gazanyp milli liderimizi Arkadaly Gahryman Serdaramyň ähli türkmen halkymyzy begendirmek üçin gujur gaýratymyzy, ukyp başarnymyzy gaýgyrma çykyş etjekdigimize söz berýäris. Arkadaly Gahryman Serdaramyň öňümüzdäki uly jogapkär halka ýarşynda ähli türgenlerimiz bile bilelikde Türkmenistan döwletimiziň ýaşyl baýdagyny belentde parladyp, ähli ihlas güýjümizi, ukyp başarnymyzy gaýgyrma ýeňişler ugrunda watanymyzyň sport awraýyny gorajakdygymyza size inandyrýarys. Arkadaly Gahryman Serdaramyň we
Gahkym arkadamyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alyp barýan işler mundan beýle hem rowaj alsyn. Arkadaly gahryman Serdara Çokral. Türkmenistanyň Agratletika Milli Federasiýasynyň baş kätibi, halkara derejeli Emin Olimpiya oýunlaryna agratletika boýunça geçiriljek ýaşyň emin hökmüne wekilçilik eder. Ol çykyşynda sporty ösdürmek bu dipelerine aýratyn ünsürýän üçin döwlet başdanmyda we gahryman arkadamyda tüýs sürekden hoşalygyny beýan etdi. Arkadagy gahryman Serdarymyzyň we türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyzyň taýsy tagallalary netijesinde halkara sport giňişliginde mähriban watanymyzyň awraýy gün saýyn artýar. Ýurdumyzda olimpiýa hareketini esas goýjy taglimatlaryny hemde insan perwerleriniň durmuşy ornaşdyrmak, şeýle hem ýurdumyzda sportyň ösen milli ulgamyny döretmek, olimpiýa hareketini ýokary derejeli sport ösdürmek babatynda ulu işler amala asyrylýar. Mertebesi bilen prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna sport ulgamy döwletimiziň siýasatynyň ileri tutulýan uğur hükmünde dünya derejesinde ösdürilýär. Türkmenistan döwletimiz Halkara Olimpiya Komitetiniň we Aziýa Olimpik Geňeşiniň agzazy bolmak bilen ýurdumyzda we sebitde olimpiýa hareketiniň ösüşine öz münasip goşandyny goşýar we bu başlangyçlar halkara derejesinde ikrar edilýär. Munyň özi ýurdumyzyň sport diplomatiýasynyň ösüşleriniň ilerleýändigini aýdyn şaýatlyk edýär. Hormatly dawara gatnaşyjylar, Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi, sport ustady, hormatly arkadagly gahryman Serdarymyzyň görellesine erip, biz türgenlerimiz bilen halkara ýaşyna gowy taýýarlyk gördük. Ezber türgenlerimiz bilen sport ýaşyna uly ýeňişler gazanyp, türgenlerimiz döwlet baýdagymyzy belentip parlatjakdygyny size inandyrýarys. Ýurdumyzda olimpiýa hareketiniň we ýokary netijeli sportyň ösmeginde beýik işler alyp barýan gahryman arkadagymyza we arkadagy gahryman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Biziň üçin ähli mümkinçilikler döretip berýän gahryman arkadagymyzyň we arkadagy gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ýurt bähwetli işleriniň elmydama rowaj almagyny tüýs sürekden arzu edýär. Soňra bir ýerde Fransiýanyň paýtagty Parisde geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna gatnaşýan Türkmenistanyň milli ýygyny toporuna dawaraly ýagdaýda ýurdumynyň döwlet baýdagy goşurly. Dawaranyň dowamyna agdybeýlikde hemde uly joşgyn bilen türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyzyň öňe, diň öňe, jan watanym Türkmenistan adly aýdymy ýerine ýetirildi. Acıp çağım var, yalgın saçan şam çırağım var. Haksıylamış bir girişim, kahraman halkıma var. Ömür, din ömür, can vatanım, Türkmenistan'ım. Ömür, din ömür, can vatanım.
Dawaranyň ahyryna ýurdumyzyň Olimpiýa ýygynynyň türgenleri, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanymyzyň adyna ýüllenme kabul etdiler. Onlar türgenler her 4 ýyldan geçirilýän iň iri ýarışlarda watamyzyň sport awraýyny belende götermek hatyrasyna ähli gojul gaýratlaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananlardylar. Soňra milli ýygyny toparyň türgenlerini we tälimçilerini öňde boljak halkary ýarşyna üstünlikler arzu edildi. Beýgiň gowrumly çäre döwlet senamynyň ýerine ýetirilmegi bilen jemlendi.